Gelli kär zatly bir namar dogly, paýyrda o tüýür dile geleni, näçe töle ýerler her gurrunňy aýdyp goýber onam, bizem bileli. Türkmeniň adyna asnat getirip, saman sowurýarsyň ey heli goly. Her bir ädimiňde geliniň läliçkany uýan. Ata-babalarymyz etmänler muny. Läliçkan diýip suwjaran bolup, näme gerek onu reklam etmek? Hani sen mertebeň, utunjyň haýan, wujdanyň ýuwdan senäbir akmak. Läliçkan arkasyndan gün görjek bolýan. Şeýdip öz nyrkyny özüňjik kessin. Ne üçin beýle edermen bolsaň, ýurdun içindeken götüň gyssyň. Innem güp edip agyz zorlaryp, gurlaýan watany söýgülem hakda. Ýurda şyltak atmaz, watany satmaz. Oňa söýgüsi bar adam gursapdy. Alparslan, Görogly, Ertugrul türkmen, gaýdusuz pederler şöhraty besläp, türkmeniň adyna arşa götürdi. Nesliniň şony dowam etmegini isläp. Sen we seniň ýaly güjükler üçin peselmez türkmeniň agraý ady, agzybir ilimiň, zähmetkeş halkyň artyp gider otýur, şany şöhrady. Sen ýaly güjüklüň üýrýän üçin kerwenler säginmez, belle goýşuny. Watan niýe burar türkmen ýüregi, gaýratly il günüm beýgelder ony.